Ağlap gördüňmi? Elinden gidirip mehriban käbän, ine mehrin küýsäp ağlap gördüňmi? Boljak iş bolan soň peýdasyz towan, gijeden daňa çen ağlap gördüňmi? Inen ağlan wagty ýanyna baryp, "Näme derdiň bar?" diýip sorap gördüňmi? Garranna el berip ýanymda durup, "Saňa gerşi ýaly, ujak gerdiňmi?" Çağa wagtyň sallan çakda ýatanda, gözün garpman oturuşyny gördüňmi? Käte oňdaňlary sensiz atanna, inen hal ýagdaýyny duýup bildiňmi? Çağalykdan yigitlige gelende, kim sebäp bolanyn oýlap gördüňmi? Eden ýalňyşyny ejen görenne, edenime öpünüp ağlap gördüňmi? Ejesiz kakasyz ýetimler ýaly, balam sözlerini küýsäp gördüňmi? Eneleň ýüregi mehirden noly, pikirlenip bir netije geldiňmi?